Prezident Göktepe'de Akkoyun toyu sadakasyny berdi. Marynyň baş mescidine telewizion üçin sadaka urnap ýazgyk edildi. 27-nji ýylyny Marynyň baş mescidine prezident Berdimuhammedowyň dowlany gününe bagyşlanyp ýaşyllaryň aýet tewir okumak çäresi geçirildi. Bu çäre prezidentiň 29-njy ýylyny belleýän dowlany gününe gabatlanyp döwlet telewizionyny efire bermek üçin öňünden ýazgyk etmek maksady bilen geçirildi diýip Azatlyk radiosynyň marly habarçysy 29-njy ýylyny habar berdi. Mescidde 27-nji ýylyna ýaşyllary ýygnap olary aýet tewir etdirip video ýazgy düşürdiler. Bu ýazgy 29-njy ýylyna prezidentiň dowlany gününe bagyşlanyp düşürildi diýip habar çaýtdy. Onuň maglumatlaryna görä prezidentiň dowlany güni polisiýa işgärleri şäherde tertip düzgüni goramak işlerini Ağeşikde bayramçılık eşigini yerine getirdi. Türkmenistany prezident Berdimuhammedowyň dowlany güni tas döwlet bayramçylygy derejesinde bellenip geçilýär. Döwlet telewizionyny efire berilýän Watan habarlary gepleşigi 29-njy ýylyna 2 sagata olay dowam edip, onuň 1,5 sagatdan gowragy prezidentiň 63 ýaş Akkoyun toyuna bagyşlandy. 29-njy ýylyna ministrler kabinetiniň döwlet howpsuzlyk geňeşi bilen bilelikde geçiren ýygnagyny döwlet adamlary prezidenti onuň peýgamber ýaşynyň dolmagy münasibetli gutlaw sözlerini aýtdylar. Onuň ýa-da Berdimuhammedow Göktepe'niň mescidine berilen sadaka gatnaşdy. Ahal vilayatynyň imamy aýet tewir okap döwlet telewizionyny eşitdirilşi ýaly olary ata-babalaryň ruhuny, hususan Göktepe galasyny watan üçin, din üçin, ar namys üçin şirin janlaryny pida eden gerçekleriň ruhuny bagş etdi we prezidenti can sağlyk arzu etdi. Beýlik tarapdan Berdimuhammedowyň Akkoyun toyu sadakasyny daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň onuň rejimine bildirýän protest çäreleri körege salýar. Prezidentiň dowlany gününiň öňü ýyrasyny 26-njy ýylyna Istanbulda onlarça türkmenistanly 28-nji ýylyna Washingtondaky Türkmen elçixanasynyň öňünde Abaşada ýaşaýan aktivistler we migrantlar Berdimuhammedowyň rejimine garşy protest çärelerini geçirdiler. Olar öz çykyşlaryna ýurtdaky syýasy we ykdysady şertlerden şikaýet edip Berdimuhammedowy işden çekilmäge çağırdylar. Azatlyk radiosynyň marly habarçysy prezidentiň dowlany güni şähere çykyp resmi taýdan bayramçylyk libasyna bürelen çäreleri halkyň bildirýän reaksiýasyna görünýär. Adamlar gaýgyly diýip habar çaýtdy. Ol prezidentiň dowlany gününe bagyşlanyp geçirilýän bayramçylyklar barada pikir sorap, gurrundeş bolan ençeme söhbetdeşlerinden şol bir jogap aldy. Öýde çörek gaýgy, çörek tapan günümiz biziň hojalygymyzda bayramçylyk, hususy dükanlarda çörek bar, emma pul ýok diýip olar aýtdy. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri we migrantlary prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň we türkmen hökümetiniň alyp barýan syýasatyna garşy protest çärelerini güýçlendirýärler. Synçylar bularyň Türkmenistandaky bolup geçen ýagdaýlary halkara jemgyýetçiligine ýetirmek üçin uly ähmiýetiniň bardygyny belleýärler. Azatlyk radiosynyň ozalda habar berişi ýaly prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29-njy iýunda 63 ýaşynyň dolmagynyň öňü ýyrasynda daşary ýurtlaryň ençemesinde Türkmenistanyň rejimine garşy protest çäreleri gurnaldy. 28-nji iýunda Amerikada Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň we BMG-niň New Yorkdaky baş edarasynyň öňünde geçirilen demonstrasiýalaryň dowamında prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimetden çekilmegine çağırış edildi. Protest çäresine toplananlar beýlik meseleleri bilen bir hatarda türkmen häkimetleriniň ýurtdaky koronavirus pandemiýasynyň asyl gerimini gidilip, ýylaty howp astyna salýandyklaryny, apreliň aýagynda ýurdun gündöwür tewitlerinde gopan AP tupanyň weýrançylyk netijelerini aradan ayırmakda ejir çekin ýylata ýeterli kemaýet etmeýändiklerini ünsü çekdiler. Halkymyz tebiği betbagyçylyklarynyň netijesinde ýykylyp ýömürlen öýlerini dikeltmäge çalışýar kalar. Berdimuhammedow paýtagat Aşgabatda velosiped heykeliniň açyş tabaratyny geçirdi. Gümbal! Berdimuhammedowyň doglan gününe gabatlap 26-njy iýunda Türkiýanyň Istanbul şäherinde hem Türkmenistanyň hökümetine garşy protest aksiýalary gurnaldy. Synçylar daşary ýurtdaky türkmenleriň Türkmenistandaky bolup geçen ýagdaýlara öz nägileliklerini açyk, şoltanda jemgyýetçilik ýerlerinde hem beýan edip başlamagynyň uly ähmiýetiniň bardygyny belleýärler. Azatlyk radiosynyň merkezi Aziýa boýunça bilermeni Türkmenistandaky ýagdaýlary uzak wagtdan bäri izarlap gelýän Bruce Panyer munyň sebäbini şeýle düşündirdi. Now we know the government's horrible, as you know, in Turkmenistan the authorities are repressive.
Biz Türkmenistandaky ýagdaýlaryň yaramazdygyny, häkimetleriň repressiýalary hem baş goşýandygyny bilýäris. Türkmen hökümeti ýurdun içinde bolup geçýän ýagdaýlary ýaşyrýar we durly pudoklardaky görkezüjileri çiğsirip görkezýär. Emma Türkmen prezidenti şolun içinde ulug sürmek, stanga götürmek ýaly täsin bir hokka çykaraýmasa, Türkmenistandaky bolup geçýän ýagdaýlara köp kişi üns hem bermeýär. Daşary ýurtdaky türkmenleriň açyk görnüşde Türkmen hökümetini tanqidlamagy Türkmenistan barada köp zat bilmeýän adamlaryň hem ünsüni özüne çekýär. And it gets the attention of people who don't know much about Turkmenistan. Türkmen häkimetleri azatlygyň ýurt içinde we daşynda Türkmenistanyň raýatlary bilen bagly wakalar we olary resmi aşgabatyň garaýşlary baradaky sowallaryna jogap bermeýär. Türkmenistanda barha ýitileşen maliýe kynçylyklaryň, işsizligiň we azyk gıtçylygynyň fonunda ýurtda käbir idara kärhanalaryň ýapylmagy we birikdirilmegi dowam edýär. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy ýylyň başyndan bäri azyndan 2 kärhananyň ýapylandygyny we başga-da 4-üsiniň birikdirilendigini aýtdy. Şu ýylyň başyndan bäri Aşgabat Agysuw kärhanasynyň düzümündäki 2 kärhana birikdirildi. Iýul aýynyň başynda ýene 3 kärhana kemeldilip Aşgabat Agysuw kärhanasyna birikdirilýär. Onlarca adam işsiz galdy diýip kärhananyň inженери bilen söhbetdeş bolan habarçy 30-njy iýunda gürrüň berdi. Şol bir wagtda habarçymyz kärhanalaryň resmi atlaryny we olarda takyk näçe iş ornunyň kemeldilýändigini anyklap bilmedi. Mundan başga ýurdun owa hojalygyna degişli merkezi madda enjamlaýyn üçünçülük kärhanasy hem ýapylýar. Azatlyk radiosunda bu baradaky buýrugyň nusgasy hem bar. Merkezi madda enjamlaýyn üçünçülük kärhanasynda jemi 17 işgär galdy. Sebäbi ykdysady ýagdaýlar sebäpli kärhana degişli towuk fermasy we ýyladyşhana işlänok diýip habarçy belledi. Ýapylan kärhanalaryň arasynda Türkmen Newit gaz guruluşy kärhanasy hem bar. Habarçymyz bir wagtlar ýüzlerçe adamy iş bilen üpçün eden bu kärhananyň Türkmen prezidentiniň ogly ýurdun senat we guruluşyk önümçiligi ministri Serdar Berdimuhammedowyň hut özüniň gelip ýapandygyny aýtdy. Bu kärhana şu aýyň başynda öz işini besetdi. Munyň netijesinde 470 adam işsiz galdy diýip kärhananyň aklawçylarynyň biri anonimlik şertinde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Azatlyk radiosu bu barada Aşgabat Agysuw kärhanasyndan senat we guruluşyk önümçiligi ministrliginden hemde Aşgabat şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan indi 3 ýyla golaý wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Bu döwrüň dowamında ençeme iş ýerleri ýapyldy. Ministrlikleriň we pudok edaralarynyň bir näçesi birikdirildi. Dürli edara kärhanalarda iş ornulary kemeldildi. Mysal üçin 2019-njy ýylda Owa we Suw hojalyk ministrligi daşky gurşaw goramak we ýer serişdeleri baradaky döwlet komiteti bilen birleşdirilip, olaryň ikisine derek Owa hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrligi döredildi. Hidrometeorologiýa baradaky milli komitet täze Owa hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrligine berkedildi. Şeýle-de 2018-nji ýylyň martynda Azyk senaty döwlet birleşigi Owa we Suw hojalyk ministrligine berkedilipdi. Bu üýtgetmeler ýurtda ençeme edara kärhananyň ýapylmagyna ýa-da olaryň işgärleriniň sanynyň azaldylmagyna getirip, Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, öňden-de iş üçünçüligi öwürlükli bolmadyk ýurtda işsiz raýatlaryň sanynyň hasta artmagyna sebäp boldy.